Salam hormatly dostlar. Şükürýäňiz. İkinji mektep Garagalan içinde. Häzirki adım Mahtumoly Garagalan özüň bilýäňiz. 1983-nji ýylda. Yani miladi hicri şemsi boýunça 1362-nji ýylda. İran Türkmen şäherinde gysga ýazyda işi Türkmenistan ata watanymyza gelemizde biz ştat getirdiler. Indi şol mektebime düşürýärdi. Ýadyňyzda bardy, täşilledim. Taraha geleceğim. Başka oğullar da gelipdi Reşit, Meryem, maşallahı. Şükürýäňiz ýürüýte ýaşlar, watin ştat geldim. Şo gelen wagtlym ştada Amerika bary. Bilemakdym, düşündemi, huşundami, görmäne gelýärdiler. Türkmen tähäli, Türkmen dogullarymyzy. Bular ýüzle garşy alyp, geň alýatlar bilen Türkmen dilimide, men söýüşmedi. Bular ýagdaýlary başımızdan geçiren güllemedi. Yine Yavuz güllemedi. Şu at yazma şu at. Hey yaslan yatla oturmalı. İnşallah gurrunlar oturun hazır. Murad ağa çepdeki duran moğullum berdi. Şoň ýalyna goýdular mana. Şonda meni parka aýlady. Parka aýlady. Kino teatra gitdi. Aýlan ýerler ýadyma düşýär. Hiç ýadydan çykanak. Indi bärde bağa gitdiler. Indi görýän öňüňizde Murad ağa yani gaýtdy jaňlaşypdyk. Bir ýerde öň mektep barmyşdyk, bir sebäp bolup berdi aýyrtdylar o mektebi. Ýerine bağa gitdiler. Hey. Hey Murad ağa, ýaşy ulaşypdyr. Ondan bäri 36 ýyl geçdi. Uğratma, sorma, şunu parkaya da almadı. Mal oğullar gaýdary ulaşyp. Hey Murad ağa. Şöylemi ýaş galyp bersiňe. Aýlak näme? Hey Murad ağa. 7-nji 10 ýyl oğullukda, Hudaýa şükür, aman ellik ýyl. Hani sen nime hay desen ki? May. Ayşe'nin de men yanında oğlacık oluyor. 51'den mi? Okuluyna diýmem, men kuluyna menden ulum kadiydim. Mena 3-nji may, o da 4-nji may ekan. Açar tapdın mı? Bahmet. Ýok, tap bolmady. Olmadymy? Bolmayan bir kadır ala. Ay behbit bolsun. Behbit bolsun. Aynı munu var abi, kızlar o da değişli bir filial çıkmalı da bir neme kompüter uğrundan okudup bu da mektepten ayrıldı da iyi. Ne okuyor mu bakalım? Ay kargadan hem geldi diye o geldi neme var ha. Yok, bu gideniz daha yani tutuşuna vereydiler. Yok, işte ancak kahlanlar nemeler. Ben bir zahimle kuştum. Bu Badır'ın murasın yasık. Öyle esası giyiyle bulun zahim komşumlar çok öyle de bilin küçük komşu. İnternet daha diyor öyle şular için bozuktur. Yine ata vatanımız ilimli günümüz şu vaktlarda şu yazlar dedi karşı aldı. Nihayet unutup olduk. Hilalar, hormatlar. Bundan Kıdırava'da gittik. Kıdırava'dan Çerci'ye gittiler. Çerci'de 2 yıl yaşadım. Mar'da 2 yıl yaşadım. Sonra üniversitede girdim. Aşağı attı. Şimdi okul kurtarıp sonra Akbarımız Kanada çekti. Şu anda üstünden böyle bir konutta yani mektepten yani esası neme kızlar odun şol. Hocam bu kelime
Pilav içine koy normal değil. Sıcağı değilse. Ava. Ay koy yönetici kaptandan koy. Arada ya yana balıkları gene olur mu? Mektep soğuk bir kan, soğuk bu yerlerden. Başlangıçtır. Ya da sonra bir vaktinde olmaz.